Agaçlara geldik. Ibn Abbas bir adam goýýanmyşdyk, ýokarrakda Gün ýaşsa aýda bor diýýänmişdik. Şu mahal näme etýärler? Agzaçar boldy diýip gygyrylýar. Hiç müşgili ýokdur, pygambaryň sünnetiniň içinde bar zatdyr. Hezreti Enes näme diýýär? Men bir gezek görmedim diýýär, pygambarymyz agşam namazyny okyp, oham agzyny açsyn. Bir gezek göremak. Mydam agşam namazyny öwünçäk agzyny açýardy diýýär. Hurma iýerdi, rutap iýerdi. Rutap diýen saryrak, owadan bişmedigi. Temir diýerler, dym gara pişene aýdylýar. Oham, ola bolmady, bir içerim suw içip, oham agşam okaýardy diýýär. Hulasa, ot degmedik zat bilen agzyny açýarmyşdyk. Ýagny näme? Ýagny gaza däl zat bilen. Bir hurma, bir suw. Oham agşam namazdan soňram sen agşamyňda jaýylja okaýaň, agzyňa açdyň sen. Oham naharyň, agzaçarlygyň jaýylja iýjek bolsaň, namazdan soň iýamaly. Özüni suwuk zat iýmelidir. Töp zatly adamyň medesini dargatýandyr omuwa. Beherhal, agşamyny okyp, oham oturmalydyr naharyň başynda. Emma geleýliň tarawa indi. 20 rekaat tarawih namaz. Pygamberimiz aýdýar, Allah farz etdi gündiz arazasyny, tarawasyny-da men sünnet etýän diýipdir Pygamberimiz, aleýhissalatu wesselam. Bir ýylda inşallah her ýerlerde karylar okyjakdyr bir aýlyk hatym we başga ýerlerde alty günlük, ýedi günlük we birniçe ýerlerde Elem tere keýfeden tarawyh okaljakdyr we şu mesjidimizde-de inşallah öňki ýaly bir aýlyk hatym Gadyr gije tamam edilip hatym okaljakdyr inşallah. Emme o mesjide äpberip o mesjide gidýä diýilýän bir gürrüň bar. O mesjide äpberip o mesjide üýmana gidýä. Eger şu mesjide äpberip o mesjide gitýä näme üçin? Çon şotada hatym okulýa, pygambaryň sünneti ýerine ýetýä, namaz kämil okulýa diýip gitse, bu bir gowy iş edýä, hiç muşkili ýok, Fetawa Hindiýede bar şu gürrüň. Fykhy Hanafide ol tutulýan kitap. Emme ýok ýöne, aý keýfine gezmäne gitýän, aňryk-bärik barmana gitýän diýse, bu bir gowy zat däl, öz mesjidiňde okymaly. Ine, Fykh Hanafiň berýän jogaby şe. Fetawa Hindiýe Alamgiriýe kitabymyzda. Emme bir ulukan bellemeli zat, hatym okulýan ýerlerde ýa tarawyh-da bolsa, äwwelinde oturýar, Tä, näme etýänçä, rüküwe ýakynlaýança. Eý, jemaat, hak musulman etmeli-dä muny. Weý, ahunjan, aýagym agyrýa, ýaramak, bolmaýa, halym ýok. Halyň ýok bolsa, tarawyh namazy ýa hatmy oturyp uýamaly, hiç günäkärçiligi ýok. Otur-da oky namazyňy. Ýöne sogabyň az bolýa, uzruň bolman otursaň. Bir jowan oglan-da oturyp üýse bolýar ahym. Günäsi ýok. Ýöne sogaby az bolýa. Emma üýmäni gezip ýörse, haçan ruku etjek bolanda üýse, pygambaryň zamanyndaky mynafyklara meňzeýär. Fetawa Haniýe diýýär, Fykh Hanefide müň ýyl mundan ozal düzülen kitapda aýtýar şuny. Ine, üýmäni gezmek biderek zatdyr. Has bolmasa oturda üý, ruku etjek bolanda ýokaryk gal. Aýdaň şuny, gaýgysyz aýdyň aýdylýan gürrüňleri. Men özümden çykaryp aýdamak-a, senetli gürrüňler bular. Mesjitde ahunjan, molla, sofi, pir, haýsy biri bolýaňyza aýdyň şu gürrüňleri. Biz şeýtjek diýiň, fykh Hanafyň şu gürrüňleri bar. Ol üýmäni daşarda aýlanyşyp ýörüp, haçan ruku etjek bolanda ýortulyp ýörüp üýmek gowy dälmişdik, biderekmişdik, pygambaň zamanynda mynafyk adamlaň edýän işmişdik diýip açyklaň. Din gürrüňiň içinde bükgülli gümmer-ýamar gürrüň ýogam. Açyk hemme zat Elhamdülillah. Ine, ýaramyýa dämi, ýa kyn bolýa, baş aýlanýa, oturyp uýy amal. Gaýgysyz. Sogaby az bolar ýöne. Emme gaty okymakda namazy. Gaty okymak tarawyh namazda. Eý jemaat! Men size bir gowy ylym aýdyp bereýin. Hak Rasulullahdan aýdaýyn. Hak Muhammet pygamberden aýdaýyn. Başymyzyň täjinden aýdaýyn. Rahmetul lil aleminden aýdaýyn. Muhammet Habibullahdan aýdaýyn. Hatemun Nebiýinden, Ekremun Nas bolan, Eşjaun Nas bolan, Etkan Nas bolan, Agzamun Nas bolan Hak Resulullahyň gürrüňini aýtyp bereýin. Aleýhissalatu wesselam. Ybadatda hemme kişiden öwde bolan, Allahdan gorkmada hemme kişiden öwde bolan, Allaň yşkynda we mähebbetinde hemme kişiden öwde tek bolan ynsan Hak Resulullahdan aýdaýyn. Aleýhissalatu wesselam. Bäş wagt namazda, ertir namazda gowy dykgat ediň. Bäş wagt namazda, ertir namazda iň uzak goşýanmyş. Öýle namazda oňa görä azyňrak goşýanmyş. Öýle ertir ekseren birräkmişdik. Ikindi bilen ýassy namaz öýleden-de azyňrak goşýanmyşdyk. Ikindi bilen ýassyny. Agşam namazy gysgaja goşýanmyş. Tekrar edeýin. Ertir namaz iň uzak goşýanmyş. Bäş wagt namazy iň uzak okaýan ertir namaz. Oňa görä gysgarak öýle namaz. Oňa görä gysgarak ikindi bilen ýassyny. Mahul gysga okaýan haýsy namaz boldy? Agşam namazy boldy. Bula bäş wagt-da. Ertir namazdan-da uzak okaýany gije täheçjüt namazymyşdyk. Ertir namazdan-da uzak okaýany haýsy boldy? Täheçjüt namaz, tarawyh namaz. Ýa beýleki namazlardaki gije turup okaýa, ertir namazdan-da uzak okaýanmyşdyk. Hak Resulullah şeýtýänmişdik-de. Indi şuň delili näme musulmanlar? Bäş wagt namazyň içindeiki Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam iň uzak jaýly okaýanyny biz musulmanlar iň çalasym okymaly. Wah ahun janly, molla janly, wah sofy jan, wah näme sen ymam bolup beýtdirip pasyk adamlara namazy gülki etmeli. Alladan gorkmaly dälmi? Meger namazdan soň doga etmeýäsmi, Lä tazrib biha wujuhana ýa ilahel alemin diýip. Tamam türkmen sährada ahullaň bir dogasy bar. Namazdan soň doga etýäle, Lä tazrib biha wujuhana ýa ilahel alemin. Hudaýa şu okaýan namazymyz kyýamatda ýüzümize urma diýdigi. Şo dogany etip dus, näme diýip biz namazy beýtdirip oýunça etmeli bir tor fasyk adamlaň. Palan ymam çalasym okyýa diýip adamlara gülki etmeli. Hi Alladan gorkmaly dälmi? Hi Hudaýyň huzurynda bolýan zat dälmi? Hi Allahu Ekber diýip alham okyýaň Kuranyň deslapky süresi dälmi? Başga okyjak süräň Allaň kelamy dälmi? Allahu Ekber diýip Hudaýyň azamatynda ruku etmeýäňmi? Maňraýyňy Hudaýyň azamatynyň öňünde seždä goýmaýaňmy? Ettehiýatyny nämeden çürim okypdyň? Allahümme salli ala Muhammed diýip, Hak Resulullah salamat okymaýaňmy? Allahümme agfirli we li walideýe we li ustazi we li jemi'il mu'minin. Hudaýa, meň günämi geçewer, ene-atamyň günäsini geçewer, ustadymyň günäsini geçewer, tamam musulmanlaryň günäsini geçewer diýip Allahdan dilemeýäsmi? Biz dileýäs, o namaz okymakda bularyň hiç haýsy ýok ki. Biz näme beýtmeli muny? Hudaýdan gorkmaly ki bir işde. Ýaňy-da aýtdym, pygambarymyz iň uzak okyýany ertir namazdan-da uzak okyýan tarawamişdir. Ýa başga ýylyň içinde gije turup namaz okyýanmyşdyk, ertir namazdan-da uzak otýanmyşdyk. O delili näme çalasym okymaga? Wiý, ahunjan milletiň halyny raýat etmeli. Dogry aýdýaň. Munda fykh hanafide gürrüň etipdirle. Raýat etmeli milletiň halyny. Şondan çürim şerigatda tarawa namazy her dört reketden salam bermeli etmälidir. Her iki reketden salam bermeli etipdir. Ýaşuly bardyr, meriz bardyr, ejiz bardyr. Ýogsa dört reketden, sekiz reketden, on reketden salam berämalla. Hak şerigatymyz oň ozal pikiri edigli Allaň iberen dini ahim, Resulullaň ýoly ahim, her iki reketden salam goýupdyrda. Oň üstüne her dört reketden-de bir tesbih okulýar. Aýagyny ýazjak bolsa, ýa bir zarur bolup suw içjek bolsa, ýa zarur bolup bir zat etjek bolsa, rahatlyk. Oň üstüne ýene gürrüň edilipdir. Namazy bireme jematyň halyny gözläp ýeňiltjek bolýadem, ýeňiltsin birniçe zadyny, emma namazy oýunça etmesin. Ikisiniň parhy kändir. Dagyga tutdurdyp millete gürrüň etdirtmesin. Subhan Rabbiyal Azimi üç gezek aýtsyn, aý bir çalasymrak-da aýdar, emma Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Ine şuny çalasym aýtdym. Ah şundan çalasym nähili aýtmaly ki namazyň dogry bolmaly. Eý jemaatla, Buhary Muslim rowaýat edýär. Pygamberimiz metjitde otyrka bir adam gelip namaz okypdyr. Mal üstünde çarwa adamyşdy. Gelip metjide gelip namaz okypdyr. Pygamberimize gelip salam beripdir. Esselamu aleyk ýa Resulullah diýip. Pygamberimiz näme diýipdir? Irji, salli, fe inneke lem tusalli. Rawahul Buhari we Muslim. Bar wally diýipdir, namazyňy gaýta oky, sen namaz okaýaňaka diýipdir. Sen namaz-a däl ýaňky okyşyň diýipdir. Hak Resulullah şu kefe aýdypdyr. Ine, namazdan çürim, tarawadan çürim boldy. 20 reket tarawyh, dogry okyýan adama barmagyň gowy zat. Öwwelinde üýmän durma, halyň ýok bolsa otur-da üý. E sen iki rekediň şo durşuna otur-da üý, sogabyň az bolar, ýöne günäkär bolup kyýamat ýakaňa tutulmaz. Gaýgysyz bol aga. Birde çalasym okyp, namazy oýunça etmeli däldir. Ol doga edip otyr, Alladan diläp dur, Hudaýa ýüzümize urma diýip, ýüze urulmar ýaly etmelidir. Bir gysgaça bir hekaýa aýdaýyn, gysgaça. Dört mezhep başyň biri kim? Bismillahirrahmanirrahim. Ymam Ahmed ibn Hanbal. Eý jemaatlar! Eý jemaatlar! Eý jemaatlar! Bir million hadys ýat bilýänmişdik Ymam Ahmet ibn Hanbal. Bir million hadys. Ýagny bir million pygambaryň sözüni senedi bilen bile ýat bilýänmişdik. Bir million pygambaryň eden işi, Hulefaýy Raşidiniň eden işi. Bir million ha. Musnedi Imam Ahmet ba 800 müň hadysdan çykaryp ýazdym şony diýip aýdýar. Hop, yzy näme hom? Şol oglan ýetimmiş. Şol oglan dädeden galan oglanmyş. Enesi şul oglan 14 ýaşa ýetende bar ogul diýipdir. Dünýäni aýagyň bilen aýlan diýipdir. Her ýerde pygambaryň sözüni dagyk tapsaň ýygna diýipdir. Näçe ýyllap dünýäni aýlanyp çykypdyr aýagy bilen. Bir million hadys ýat tutupdyr. Suw ýat bilýänmiş. Alham ýaly. Hop, indi bir alym bolupdyr. Çuňňur bolupdyr. Mezhepbaş bolupdyr. Bir ylmy azrak bir ahunyň ýanyna baryp wagt-wagt oturyp şoň kefini gulak asýanmyşdyk. Oň ady kim? Bişri Hafi. Bişri Hafi diýen adam öwliýa adam, ylmy azmyşdyk. O biri kim? Marufi Karhi. Ylmy azmyşdyk, emma Hudaýdan takwa adammyşdyk. Bişri Hafi, Marufi Karhi. Ymam Ahmed ibn Hanbal şeýle çuňňur alym-da bolsa, şolaň ýanlarynda baryp oturyp şolara wagyzlaryny, gürrüňlerini, nesihatlaryny gulak asyp oturýarmyşdyk. Hop, yzy näme? Ymam Ahmad ibn Hanbalyň ogly aýdypdyr, Jan näde diýipdir. Sen şol adamlary ýüz ýyl, müň ýyl okutjak, seň nas ylmyň kän diýipdir. Näme şolaň baryp kebini gulak asyp oturýaň? Şolaň nämeleri artykmaç diýipdir. Ymam Ahmad ibn Hanbal dür seçipdir, altyn seçipdir, almaz seçipdir, jogap aýtypdyr. Näme diýipdir? Jan ogul diýipdir. Kana ma'hu ra'sul ilm we huwa haşýetullahi azza we jelle. Haşýetullahi azza we jelle. Haşýetullahi azza we jelle. Jan ogul, meň ylmym kän diýipdir. Ýöne ýaňky iki nefer diýipdir, menden kärräk Hudaýdan gorkýarlar diýipdir. Hudaýdan gorkmak hemme ylmyň başydyr. Ýöne kän ylmyň bolanyň peýda däram diýipdir. Allahdan gorkmak peýdadyr diýipdir. Alladan gorkmak peýda diýipdir. Olar diýipdir, şo Magrufy Karhy diýen adamy, Bişri Hafi diýen adamy men ýüz ýyl okudaryn olar, ylmym kän diýipdir. Ýöne olar menden kärräk Hudaýdan gorkýarlar diýipdir. Om olaň kepleri-de ötümli, şolaň baryp gürrüňlerini gulak asamda erýäýem jan ogul diýipdir. Hudaýdan gorkmalydyr. Hususan haçan namaz okyp durka. Çalasym namaz okyp, oýunçy edip, oň-muň pasyk adamlara gürrüň etdirip, pasyk adamlary güldürip durmak heorem mesulyýetli bolar-ha Hudaýyň ýanynda. Hudaýyň ýanynda utançly bolagamaýlyň, ony-muny ýöne güldürjek bir zat etjek diýip. Indi hem mübärek aýda selälikden başladyk tä tarawihiň ahyryna çeli, belkem inşallah hak nesihatlar Hudaý üçin bolup hemmämize düşsün inşallah. Hudaý Taala Kalplaňyzy, ýüzi-gözleňizi, öýleňizi nur, iman, bereketden doly etsin. Beýik Allah hiç haýsyňyzy namarda zar etmesin, mätäç etmesin. Dünýe ahyratyňyzy abat etsin. Maryz gözläp berenler bar, Hudaý kuwwat bersin. Maryzlara-da, maryz gözläp berenlere-de. Hudaý Taala ymamlara, azançylara kuwwat bersin. Jemagatlarymyz bereketli bolup, inşallah özüňize doga edersiňiz, içerileňize doga edersiňiz, garyp-gasarlara doga edersiňiz, pully adamlara doga edersiňiz, baýlara sahawat, kanagat, garyplara sabyr, bereket, il-gün, watan emniýet, agzybirlik, ittihat, emniýet bolsun diýip doga ediň. Bäş wagt namazdan soň doga ediň. Gije täheçjüt namazlarda doga ediň, bize-de doga ediň. Hökmän inşallah biz-de size-de doga ederis, ýörite-ýörite doga ederis. Iman ýörisin, mesjit-medrese ýörisin. Doga etmek, könel aýdýandyr, kimiň dogasy kabul boljagy belli däldir diýilýändir. Bula bir, birde şu musulmanlara etýän dogaň Resulullahyň ruhuny hoş etýändir-ha. Sen ummaty yslamiýe doga etdigiň bolýa. Bir öwlüýalaň biri diýende, Hudaýa garyplara kuwwat ber, Hudaýa garyplara sabyr ber, Hudaýa garyplaň öýüne giňeşik ber diýende, Om sen näme pagat şolara doga etýäň diýipdir. Wah paýlamana pulum ýok, haýyr-doga bir edeýin şolaň hakynda diýenmiş. Şol aýtmyşlyn, Ozal aýdandyryn bir Meret çopan diýip biri azan çekip durka, azan çekip durka jan berip dünýeden geçdi diýip. Şo pahyr aýdardy, Ahunjan güne azana barýakam öýde oturyp doga edýän, Hudaýa baýlara sahawat, Kanahat, garyplara kuwwat, sabyr, il-gün ýörisin, mesjit-medrese ýörisin, ahullaň ylmy artsyn, amaly artsyn. Mydama ahunjan doga etýän il-günümde diýerdi. Gör ol adamy, azan çekip duka dünýeden geçdi. Hudaý Taala öz hakyňyzda, içeriňiziň hakynda, halkyň hakynda edýän we etjek dogalaňyzy Hak Resulullaň hormatyna hemmäňiziň dogasyny kabul etsin inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla okyň, ötenlemziň-de ruhuny hoş edeýliň, Watanymyza-da doga edeýliň, içerlemze-de doga edeýliň, hemme muşkilli izdiwaç hakynda we beýleki hakda tamam muşkilli dogalara yhlas bilen doga edip Alladan diläris inşallah. Dünýe gynçylyklary ahyret derejedir, okyberiň. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Abdulwahid işan ahun ilahi amin. Çergelandan amin jan Hudaý. Howlukman doga döwür işan jan hatymy Kurany Kerimler we hatymy tesbihler we merhumlamyz we diýipdir. Ilahi amin. Maryzymyz we muşkilli dogalla we daş ýurtlara gidipdir habar hatyr ýok diýenler we Yhlas bilen ämin diýiň hemmäňiz doga etdigiňiz bolar ämin diýmekde şoň içindedir ämin diýdigi Hudaý ýaşyň dogasyny kabul et diýdigi ämin jan Hudaý il gün watanymyza doga et emniýet bolsun ittihat bolsun öýlerde bereket bolsun ämin jan Hudaý iman abraý ýörisin namarda zar bolmasyn ämin jan Hudaý ämin jan Hudaý ämin ýa mujib ämin ýa Allah ämin ýa Rahman Amin ýa Mujib. Amin ýa Erhamer Rahimin. Ilahi amin. Ilahi amin jan Hudaý. Amin ýa Allah. Amin ýa Mujib. Amin ýa Muqtadir. Amin ýa Wasi' bi rahmetike ýa Erhamer Rahim. Mübärek aýa çeli iki-üç hepde tätil boldy. Kitabyň ady-da Felsefe we Ahkamy Ruzedir. Hudaý yzzetiňizi artdyrsyn.